Türkmenistan'ın Daşary işleri Ministerligi'nin guramagyna Halkara gatnaşyklary institutuna geçirilen hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň äni 1000 ýyllıklardan gözbaş alýan medeniýet adly täze kitap bilen tanıştyryş dawratyna bu ýere ýygnananlar milli däplerimizi, gymmatlyklarymizi, halkymyzyň gadymy taryhyny we köp taraply medeniýetine bolan şäksiz hormat üçin arkadan gahrman Serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Çykyşlarda dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine münasip goşun halkymyzyň beýik medeni mirasyny we taryhyny düýpli öwrenmegiň, aýagly saklamagyň, hemem geňden wagt etmegiň zerurdygy beýan edilýän kitabyň möhüm ähmiýeti bellenildi. Arkadagy gahrman Serdarymyzyň 7 galamyndan çykan täze eseriniň Päkim Paýhas ummany magtym uly Praga şygarasyna geçýän ýylly halkymyza ýetirilmegi döwürlüň ara baglanşygyny häzirki we öňkü nesilleň dawamatlygyny şöklendirýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Yani münillerden gözbaş alýan medeniýet adly kitabymyň giýişini okanynda gahrman arkadamyň taýtaglarly we rowaçlygynyň häzirki wagtda peder ýolunda dowam etdirýän arkadagy gahrman Serdarymyň ýol başçylygyny döwletimiziň halkara we has tartyp mertebesini barha beýgelýän taryhy döwründe köp münillerlere gözbaş alýan taryhy ýa-daýatlarymyzy dünýä halkara derejesine çykarmakda edilýän bimeçhur işlere aýdynlygyny göz ýetirýärdiň. Kitabı kanada sevdiğin kadimi orta asırlara çenli bolan uzak geçmişine değişli, tarihi taydan öğren gımmatlı vakalara göz yetirmek oluyor. Onun söylediğinde, arkadaşlar gahrman Serdarymyň Rowayat öwürlen geçmiş adlı bölümünde Günorta Türkmenistan şäherlerinde öz täsirini ýetiren ilkinji oturumly medeniýetiň kemale gelen ilki enýeli zamanında bäri uly meşgullyga eýe bolan wadaky ilmi garaýşlary ýetirýär. Gahrman arkadaşymyň, şeýle arkadaşlar gahrman Serdarymyň kitaplarını okanynda, yani hakikatdan onun tarihilik taýdan we ilmi taýdan hem de şol wagtyň biz ýaşlar ul gollanma bolup durýanyny göz ýetirýärdiň. Siziň ähliňizi ýene bir ýoly arkadaşlyk gahrman Serdarymyň şunuň ýaly Jowhar Paýhasyndan dören kitap bilen siziň ähliňizi tüýsürekden gutlaýan goý. Gahrman arkadaşlyk gahrman Serdarymyň alyp barýan iýli ýurtbähwätli işleri mudama rowaj alsyn. Çykyş edenler änewiň dünýäniň maddi medeniýetiniň möhüm sahypasy hökmüne orta çykýanlygy, magtym uly Pragaýyň bolsa dünýäniň ruhy medeniýetiniň ösüşine goşan beýik şahyr dogdugsyna ajaýyp pikirlerini paýlaşdylar. Ata-babalarymyzyň biziň häzirki günlerimize çeni ýetip gelen gymmatly mirasy sunugat işgärleri üçin egsilmez alham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Hut şunda da döwürlüň arasyndaky ara baglanşyk, nesilleň dawamatlygy özüniň aýdyň beýany tapýar diýip çykyş edenler nyktadylar. Päkim Paýhas ummany magtym uly Praga ýoluna şeýle ajaýyp eseriň elimize gowuşmagynyň ýöne ýerden dälligini hormatly prezidentimiz ajaýyp eserini belläp geçýär. Çünki hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly magtym uly Praga türkmen halkynyň ruhy dünýäsiniň ösmegini, ruhy dünýäsiniň kämilleşmegini uly goşan beýik akyldar şahyr bolan bolsa, äni medeniýeti dünýäniň maddi medeniýetiniň ösmegini uly goşan toprakdyr diýip belleýär. Hormatly prezidentimiziň äni 1000 ýyllyklardan gözbaş alýan medeniýet adly kitaby ilmi gollanma, ilmi çeşme bolup, hormatly prezidentimiz edilen ilmi işleriň ählisini öz kitabyna jemläp, ajaýyp pikirlerini halkymyza ýetirýär. Kitabyň her bir sahypasyna ýaşlarymyza watan söýjilik ruhuny terbiýelemek hakyndaky pikirler öz beýany tapýar. Arkadaşly gahrman Serdarymyz şeýle jümläni ýetirýär. Dünýäde günnägerde döwlet kurjak bolsaň, türkmeni şagyr diýen aýtgynyň döränligine taryhy çeşmeler şaýatlyk edýär diýip belleýär. Dowrdanam taryhy ser aýlasak, Altyn depe Marguşdan başlap, Parfiýa döwleti bolsun, Seljukly, Gaznaly, Garahanly, Memlukly, onlarça döwleti döreden türkmen halky bugünkü gün häzirki wagtda garaşsa baky bir tarap Türkmenistan döwletini döredip ata-babalarymyzyň şöhratly ýoluny dowam etdirýär. Külli türkmen halkymyzyň şöhratly taryhyny dünýä tanadýan,
Türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletimiziň halkara awraýany gün saýyn belende galdyrýan. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahrman ýerdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň ilmadamy rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden arzu edýäris. Tanıştırış davrasında çıkış edenler yakını Änew şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmek münasibetli geçirecek çärelere badyrga bermek davrasında şeýlede oň çäklerine geçirilen gadymy Änew medeniýeti adly halkara ilmi maslahatda da olary gatnaşyjy daşary ýurtly taryhçy alimlardyr, arheologlar we bilermenler hem aýratyn nyktab geçenliklerini ünsü çekdiler. Tanıştırış davrasına gatnaşyjylar arkadaşly gahrman serdarymyzyň Änew umumýylliklardan gözbaş alýan medeniyet adly baýmany mazmuny eýe bolan kitabynyň maddi medeniýetiň gymmatly ýadygärliklerini ulgamlaýyn toplamak, düýpli öwrenmek we wagt etmek babatda döwlet başlarmy tarapyndan durmuş geçirilýän giň gerimli işleň aýdyn görkezijisidigini bir agzdan bellediler. Şoňa görä de hormatly prezidentimiz bu urda alparýan işler üçin hoşallyk sözleri beýan edilip, şeýle eserleriniň howrunyň köp, galamynyň ujunyň hasam ýeti bolmagy arzu edildi.